Esselamu aleýkum we rahmetullah we berekatuh. Eziz adamlar, hanymlar we jenaplar, damy gospoda, uwažaýmyý ýuzi. Bizden daşary ýurt müşderiler näme isleýär? We täzeki önümlerimizden eksport, importdan näme teklipler geldi? Şony detalny siz bilen maslahatlaşaly, uwažaýmyý kollega. Naşi partnýory hatýat mineralnyý wodu, horoşiý napit kaçestwennyý i oni oçin mnogo hatýat towar u nas. Biziň müşderilerimiz Gazagystan, Özbegistan, Azerbaýjan ýokary hilli kola, apelsin, limonad, mineralnyý suwlaryny isleýärler. Türkiýedäki müşderilerimiz çok kaliteli enerji içecekler istiyorlar. Para peşin. Bunu nasıl çözeceğiz patron? Eziz adamlar biziň hemme harytlarymyz uje nomer odin kaçestwasy bilen enýäm goşaçymak bize her tüýsli protein Kola, mineralka, hemme napitokleri uje nomer odin kaçestwasy bilen ýerine ýetirdi. Bul uje tehnologiýa italiýan çig maly Germaniýadan gelip otyr, hil derejesinde ýokary energetik Olaň kolalaň hemme görnüşli mineralkalaň, buratinalaň, spraýdyň, pepsiň hemmejesini kaçestwasy indi diňe eksport edibermeli. Mena size täzelik. Salam aleýkum!